Görýän bolsaň tanýan Dut Camry, Amerikanka. Problema ana şuýda VSK track off ýa. Ine track off'un öz knopkasy bar. Basýan hiç işlemeýär. Men eýem diagnostik edip koydum. Häzir şuň nädip düzelişini, nädip bejerip bolýar, näme etmerjiler ýaly gabat gelenne şu zatlaryny bir başardygymdan düşünürip öwredip geçecek. Hemen ümitsler tomaş etmeňiz haýyş etýän. Testrimin kömegi bilen eýem men diagnostik edip koydum. Aşypka 0 point kalibrovka dejen sensor öňde. Ve näme bolýar bu aşypka maşynyň roli kalibrovkasyny ýa-ni nulavoy rolun nulavoy polojeniýetini görenok. Häzir hem aktivin testin kömegi bilen datalist pokazatyllaryň kömegi bilen görýär rol öz nulavoy polojeniýetini görýärmi ýa görenokmy? Men biraz ingilisçe petrek häzir başardygymdan onu da düşünürjek bolayyn. Şu ýerde bir näme bar. Häzir anşol. Tak, steering. Steering angel sensor. Steering rolun polojeniýetini görýän datçyk 1150. 1150 bolsa, häzir şu rol aýlamada üýtgemeli. Görüşüňiz ýa rol eýle-beýle aýlap durun. Ýöne bir ýerde hiç zat üýtgän okşo 1150-de dur. Häzir men muny söküp el alyp näil zatdygyny görkezjek we nädip kalibrovka edilişini işleýän bolsa bu köpleniş hatardan hem çykýar. Onu işlemeýän bolsa näil edilýär? O zatlar näme başardymdan düşünürip geçjek. Görüşüňiz ýa şuny ýalak rol aýrýat, rolun töwereklerini sökýär, berjek maslahatym. Rol aýyrmakaňyz rol göňýagdaýda goýun. Şopsoň ýylyňyz näme etmedi. Rollen täňem rol göňýagdaýyny öz polojeniýetine şuny ýazak sarjy blazowna sarjy ýer gelýänler. Şo da açyk şu rollen täniň aňyrtyna durýar. Şeýdi rol işlep rollen täň hem stekerlerini aýrýar. Şo da açyňam ne steker, şo da açyňam şu taýda durýar. Rolun gönlüğünü görýän daşyk. Ştaýda zaşol kozy bolýar. Şeýdip çekip alýar. Ine. Şu görünýän o täze radiýany rollenteden aýrylýar. Häzir aýryp görkezjek.